105-nji jelese, 95-nji ýyldan ikilenji jelese ahlagyň hakynda. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, garar ki ahlagyň hakynda gürrüňdeş bolmakçy. Allah tebarek we taala Hudaýymyzyň we Pygamber Huda aleyhisselamyň öz mübarek pygamberimiziň aýdan kepleri bilen şoň hakynda aşna bolmakçy. Elbetde bellen şeylerinde köpden köp muň hakynda gürrüň eşidýändirsiňiz. Ahlak diýdigi Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä bolmaklyga diýdi. Pygamber Hudaý aleýhissalamyň ahlagyndan Hezreti Aýşe razyýallahu anha enemizden sorapdyrlar. Ki Resulullahyň ahlagy, huluky näme? Huluku el-Kuran diýdi. Kuran, Kurana görä şerigat. Pygamber Hudaý aleýhissalam ahlagy şomyşdy. Hem ahlagy Kuranyda musulman doganym öz hakyňdan geçmek ba. Ahlak diýerler şi, öz hakyňdan geçmeli. Seň hakynda kemçilik etýärler, şony maaf etmeli we sen özüňden gawudan gawy raftar, kerdar, goftar kökezmeli, ehýanan biri kemçilik etse, biedebi etse, biehtiramy etse, hakhory etse, haýsy bir zat, hattel imkan näme etmeklik gerek, şony maaf etmeklik gerek. We bir musulman musulmana rehimli bolmaklyk, şu Allah Tagalanyň öz buýran zady, Wahfiz jenahake lil mu'minin, imanly adamlara, musulmanlara özüň şefakat et diýýär. Mähriban bolmaklyk, rehimdar bolmaklyk Allah teberek we taalaň öz hokmy şu. Wahfiz jenahake lil mu'minin. Imanly adamlar bar, imanly zenanalar bar, şolara şefakatly bolmaklyk, rehimli bolmaklyk, mähriban bolmaklyk. Oňa-muňa ýagşylyk etmeklik nämeden çüri? Fakat Allah razy bolsun, şu Allah Taalaň hokmy şu diýip. Düýn gün dost-oglanlaryň biri agzyna bir kef alýar-da, rol oýnamaly boljak diýýär-da. Falany geljek diýýär, o hem diýýär, oň öňünden rol oýnamaly boljak diýýär. Men hem sen nä rol oýnajak bolup etýäň sen diýdim. Sen Allah Taalanyň hokmy diýip, pygamber şerigat diýip etdä sen diýdim men. Sen öňe sen gawlyk etjek. Sen şoňa hem muhabbet etjek. Ýöne şoňa da ýol oýnama bolýar men. Sen ýol oýnama da sen. Sen Allah Taala şeý diýip aýtýar diýip. Pygamberimiz şeý diýýär, din şeý diýýär diýip, şoňa ýagşylyk etmeklikde hem sen maksadyňa ýetjek, hem-de näme etjek? Öz bir maňa saňa bir ibadat hesap boljak, sogap hesap boljak. Allah tebarek we taala musulman doganym öz pak kelamynda şu ahlagyýaty tabşyrypdyr. Wesari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin arduhas semawatu wal ard uiddet lil muttaqin. Wesari'u gonuşyň, tizläň diýýär Allah Taala. Nämeden ýaňa? Ila magfiratin min rabbikum siziň Hudaýyňyz bagyşlamaklyga hazyr. Istigfar ediň, toba ediň. Öz Hudaýyňyz siziň Allaňyz bagyşlamaklyga hazyr, taýýar. We jennetin arduhas-semawatu wal-ard, ol bir jennet ýaňa, jennetden ýaňa tizläň, ki ol jennetiň ini asmanla bilen ýerle. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýabşyrsaň, bozak jennetiň ini. Şo jennet kimiň jaýy? Uiddet lil-muttaqin. Allahdan gorkýan erkek zenanlar üçin Allah şony taýýarlap goýupdyr. Şu Allahdan gorkýan muttaki adamlar bar, muttaki zenanalar bar. Şol adamlardan üçin Allah Taala jennet taýýarlap goýupdyr. Şu muttaki diýenler kim indi? Şolarda syfat bar. Biz elhamdülillah musulmandyr, şu Kuranda syfat bar. Şuň hemmesi mu'minleň syfatlary şular. Şu syfatlar bizde bolsa, biz Allah Taalanyň ýanynda makbul adam bolýar. Şu sypatly bizde bolsa, şu sypatlaryň bir näsagny Allah Taala şu muttaki adamlar, jennetçil adamlara taýýarlandy diýip duran adamlaryň sypatlary bar. Owsaflary bar, hususyýetlary bar. Ýöne ady musulman däl. Näme etýärler? Ellezine yunfikune fis-serra Allahdan gorkýan erkek zenanalar, muttakiler, ol bir adamlar, ol bir zenanalar eke, yunfikune fis-serra giňişlikde-de harç etýärler diýýär. Mal-menaly ba, garz-gawal ýok, giňişlikde-de harç etýärler. Wad-darra, daryň-diriňde-de harç etýärler. Ýöne bol bolanda berip duranak, bol bolanda ki berýär, daryň-diriň-de bolup beren wagtynda şona-da ýene-de başardygyna görä berýär diýýär. Şu ahlak şu indi. Haýsy bir musulman doganyň muşkili bar, daryň-diriňiň muşkili düşüpdir, şoňa sen marahym öz elinden gelýän mygdarça harç etmekdir. Gynansak-da biziň öz türkmen musulmançylygymyzda Harç etmekligi düşündirilen zat barynda adamlarda, barynda adamlara fikr edilýär fakat üşür zekatmyka diýilýär. Ha şu üşürini berse, zekatyny berse, şu form düşündirilipdir ki şol boldumyka diýip. O birde beter biderek öwredilen zat näme şu? Üşür zekatda baryp alýarlar. Şu baryp almany öwretdirler. Hakka aýt. Halyňky şo barynda adamlaň özi garyplaň yzynda gezmeli. Kim garyp, kime bermeli? Otam şo alasada memnun bolmaly. Bala sen ýüzüň ak bolsun, meň malym kirin aldyň, meň malym halallamaklygyna sebäp bolduň diýip. Emma gynansak-da beýle däl, şolaň üstülerine baryp almaklyga taýýar goýupdyr. Baý aga näme etýär nagadarlary? Ella maşallah gap sandukda bir çetde bir gapdala tykyp goýapdyr, zekatçy. Üşürşi. Hawa, bir wagt gapydan bir direnip gelýär, hüjräme kömek, metjidime kömek, ýene bir zadyma kömek. Ne o hüjrä bolýar, ne metjide bolýar, ne ýene bir zada bolýar. O arada ýol oýnama bolýar. Ýol oýnama bolýar. Bular sen garybyň haky. Baranda adamlara, baý adamlara zekatdan, üşürden başga bir zat parz. Eýni zekatyň parz bolşy ýaly. Üşrüň parz bolşy ýaly. Näme parz? Dine näme mukdar kömek gerek, şolaň boýnuna parz. Bir baý adam bar hamana. Öz tohmy tijinde daş çöwrüne öýlenmän ýören ýigit bar. Bary şoň. Şuny öýerip başarýar şi. Fesatdan galjak şu jawan oglan. Şohy zat däl. Şu jama nagadyr fesat kän. Näme üçin? Çünki nikah etmekde kyn bolugly. Nagadar kynçylyga çüwli jawan oglanlar. Oňam şu baranda adam şu dekadyňky bermeli. Şu jawan oglany öýermeklik şoň boýnuna parz. Haýsy bir zenana gyzyny çykarjak dogry jehiz ýazylmändu, 2 million ýaryma näme berýärler şo meger näme? Bir däne kömet berýärlermi näme? Obamyzyň mehriýesi 2 million ýarym diýip eşitdim. Bir däne kömet berýär 2 million ýarym. Galan zatlar näme etmeli oň? Şo-da bir sada zendigi gerek da şoňa, lagal başga bir ýakçal gerek. Lan bir bärbaş bir jaru desti gerek, jaru bergi gerek, ýene bir zat gerek da. Şoňa kömekleşmeklik barynda adamlaryň boýnuna parz. Haýsy bir gerek bolup duran ýer bolsun. Hüjrä gerek bolup duran ýeri bar, üşür zekatdan başga barynda adamlaryň boýnuna parz. Haýsy bir din ugurda, yslam ugurda, Kuran ugurda gerek bolup durka musulmanyň elinden gelip duran adamlaryň boýnuna parz şi. Olam şol Hudaýdan gorkýan adamlaryň Allah tebarek we taala şi yzyndan şo ahlaklaryny aýtýar. Wal kaziminel gaýz gaharlaryny ýuwutýarlar diýýär. Gahary gelýär adamzadyň her kimde-de bolýan zat. Siddik razyýallahu anhu-da gaharlanypdyr, Faruk razyýallahu anhu gaharlanypdyr. Pygamberler-de gaharlanypdyrlar. Gahary her kimde gahar gelýän zat. Ýöne bir wagt gaharyň gelende şony ýuwutmaklyk. Şu gaharyň üstüne gitde bar ahim bir hakyna hak edamaly däl. Wal kaziminel gaýz gaharyny ýuwutýarlar, Hudaýdan gorkýarlar. Wal afina anin nas adamlar maaf etýärler diýip. Maaf etmeklik haçan tapylýar? Kine kuduret dörýär arada. Seň hakyňy nahak edipdirler, seň göwnüňe degipdirler. Şoňa meňzeş zatlar bolupdyr. Hudaýdan gorkýan adamlar näme etýär? Şolar maaf etýärler diýip. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Taala nikukarlar gawy görýär diýip. Onsoň şo taýdan şu Allah Taala şu aýtýan ahlagyýatlary Hususyýatlary, sypatlary biziň wujudymyza gelse, şe uiddet lil muttakin, Allahdan gorkan adamlar bizde şolar bolýar. Allahdan gorkmak diýýärler, ho metjidiň böwrüne geçip bir däne içmek bilen sandyrap ýatmak däl. Allahdan gorkmak diýýär, Allah Taalanyň aýdanyna görä, pygamberimiziň şerigatyna görä bolmaly. Onsoň şu meseläni ahlagy Pygamber Huda aleyhisselam-da özi aýdypdyr. Ki innel mu'mine le yudriku bi husni hulukihi derejetis saimil kaim. Mu'min adam hoş ahlagysy bilen, hoş berhordysy bilen şeýle bir derejä ýetjek diýipdir ki bir adam bar hemişe arada tutup gezipýär. We hemişe-de gijelerinde namaz okaýar. Bir adam bar gijelerine fakat namaz okaýar. Sen hesap et, bize şol adam nagadyr gözümize geler. Eý falany bar, her gijede 4 sagat, 5 sagat namaz okaýar. 4 sagat, 5 sagat oýa zikr etýär, Kuran okaýar. Pygamberimiz ahlagy nagadyr tabşyrýar. Şol adam biziň gözümize nagadyr gelýär. Bir adam bar, hemişe arada tutup gezip ýaşaýar. Eý Hudaýyň sofylygyny. Nagadyr sogap gazanýar şi. Hemişe arada, tomsuň gününe arada, güýzüň gününe arada, gyşyň gününe arada. We gijelerinde ýatan akşyl adam. Näce adam bolmaly şi. Şo derejeli adam bize beter ulakan derejeli görünýär. Ýok, çyndan ulakan dereje-de. Ýene Pygamber sallam ýol öwretýär, Innel mu'min bişek imanly adam. Le yudriku bi husni hulukihi. Şu hoş ahlagysy bilen şu hemişe arada tutup beren adam we hemişe gijelerinde ýatman ybadat etýän adamyň derejesine barjak diýipdir. Onsoň şu taýda musulman dogan hoş ahlagy ulakan bir döwlet. Emma hoş ahlagy näme şu güler ýüz. Bäri başy muhabbet artmadan üçin Pygamber Hudaý sallam ýol öwretipdir. Ewela edullukum ala şeýin, men size bir ýol kökezmäými diýip pygamberimiz. Eger şony etseňiz, bir-biriňe ana muhabbetiňiz artar. Hawa öwret ýa Resulallah näme Efşus selame beýnekum. Araňyzda salamy köpeldiň diýipdir. Şu arada muhabbet köpeltjek bolsaň salamy köpeltmeli. Şu bir ýol şu. Oň şu bir sünnetiň-de biri näme? Öýe giremizde, içerik giremizde her gireňde Esselamu aleýkum. Pygamber aleyhisselam oglanjyklary eger içerik girene salam bermän girse çykararmyş. Çyk daşaryk. Ýa salam ber diýen, salam berip girmeli. Esselamu aleýkum. Gireňde-de şeýle, çykaňda-da şeýle. Hamana şu wagt biz indi şu wagt öz salamlaşýas-a. Salamlaşýas, Esselamu aleýkum salamlaşýas. Bular at diýip sorasynda. Nagadar türkmençe dili bar, o-da salam diýýär, bu-da salam diýýär. Salam, bu salam diýýär, o-da salam diýýär. Buna salam bolmaýar. Esselamu aleýkum diýmeli, ýogsa-da selamun aleýkum diýmeli. Bäri başy. Türkmençilikde garaz şol öwünçäk salam berjek bolup başyna gaý. Sen Esselamu aleýkum diýýäň, o-da Esselamu aleýkum, we aleýkum esselam diýýär. Şu türkmeniň umumy suratyny biziň aramyzda bar. Baba sen gijä galdyň, boýun alaga-da diýen näme? Esselamu aleýkum. Sen öwçä salam bermeli. Pygamber o sünnetinde şi. Bir adam pygamberden öwçä salam beren adam at tapylypdyr. Öwçä salam berseň, hadysda gelýär ki, arada 70 sogap bar diýýär. 69-sy bir rowaýatda gelýär, awwaly bereniňki. Bir rowaýatda gelýär, haýsy hoşahlakrak, hoşahlagrak bolsa şoňky. Hop indi türkmen şo salam bermäň sogabyny eşidipdir. Şol öwünçä salam berjek bolup başyna gelýär. Onda sen gijä galdyň-da. Essalamu aleýkum diýýäň, o-da näme diýýär? Essalamu aleýkum diýýär. Onda sen mejbur bolýaň, waleýkum esselam diýmek bolýaň. Sen şu gijä galanyň näme? Boýun almaly, hakyňa razy bolmaly, şeýle dälmi? Hakyňa razy, essalamu aleýkum diýdi, sen waleýkum esselam diýdi. Şuny öz aramyz öwrenmeli. Oglanjyklarymyzy öwretmeli, girende çykanda Esselamu aleýkum. Çykanda-da, hola hoşlaşýarys biz haman. Hoşlaşamyzda-da, bolýa sag-aman otur, sag-aman baradyň, Allah kuwwat bersin, bolýa. Esselamu aleýkum. Ahyry şunuň ýaly şu ýaly. Sataşaňda-da Esselamu aleýkum, çykaňda-da, sonra hoşlaşaňda-da, şony soran Esselamu aleýkum. Meşkat şerifde biz hadys okydyk. Ibn Abbas radiyallahu anhuma diýýär ki, awwalky ahyrkydan öwde däl diýýär ýani. Awwalky berýän salamyň ähmiýeti, awwalky berýän salamyň sogaby, ahyrda hoşlaşaňda Esselamu aleýkum diýýäň-ä, şondan göňde däl diýipdir. Başda-da Esselamu aleýkum, ahyrda-da Esselamu aleýkum. Onam şu bir hoşahlagyň bir ugry näme? Her wagt sataşaňda zat edeňde şol salam bermeklik musulman dogan. Ýene Pygamber salam aýtýar, Ekmelul mu'minine imanan. Imanly adamdan iňki kamyl imanragy kim diýipdir. Ekmelul mu'minine imanan. Imanly adamlaryň içinde iňki kamyl imanly kim? Ahsanuhum hulukan diýipdir. Şoň hoşahlak bolmaklygy, hoşberhort bolmaklygy, şoň hoşmylaýym, hoşreftar bolmaklygy. Ondan soňra diýipdir, we hyýarukum, hyýarukum linisaikum diýipdir ýöne. Siziň iňki gawyňyz Kime gawy diýipdir? Öz zenanalaryna gawy diýipdir. Bila nisbet nagadar adamda bolýar, daşarda a sen golabi da ýöne akyp erip barýar. Golabi öz. Ýuwdamaly alaka. Öý akyp Salam aleýkum, çakerem, nowkerem falan. Başyna gaý. Seňe eliňe suw berip, çaý guýup berip, eliňe suw guýup berip. Öýe baranda imperator atar, gelinine. Dädem gelýär, jan gardaş Ezrail gelýän ýaly. Gymyldamaly oturan ýerinden. Han çaý näme falan beýle şeýle baba şu oturan adam ynsan şi ene atasyndan aýrylyp gelipdir dogan gardaşyndan aýrylyp gelipdir saçyny agarypdyr seň yzyňda hemme zadyny goýup gelip aga şi şu ynsan şi başga bir zat däl şi şu muhabbete ehtiýajy bar şi men hem menden beter şu saňa muhabbete ehtiýajy bar Pygamberimiz näme diýýär hyýarukum hyýarukum linisaikum öýüňizde zenanaňyza iňki gawraňyz diýipdir biziň o türkmenlerimizde hyýal edilýär ki zenana Bir öýüň işine kömekleşmeklik ulakan döwlet-dä. Öýüň işine Pygamber sallam kömekleşermişdi. Geçini sagarmyşdyk, goýun sagarmyşdyk. Hazreti Aýşe radiyallahu anha aýtýar-da, "Indi başga adamlar ýalakdy diýip Pygamber öýe gelende diýip. Öz işlerini özi ederdi diýip. Içeri süwürmeklik. Öten oglan-uşak tamana kim aýbaş bolýar-da oglan-uşak. Şoň külli iman gowşaýar şonda. Ne egin-baş dogry ýuwup bilýär. Oturmasy, turmasy hemmesi bir iş şoňa. O sen ştada şoňa ertir gün sen şu kömekleşmeseň maýyp bolsa kim şuň jowruny çekmeli? O sen rehm etmek gerek däl şu ynsana şu öýüň işine kömekleşmeklik. Käte hyýal etýän zenana kömekleşende zenana soň ertir gün o üstüne minajak ýarak. Ýok eger seniň modelýetiň öýde dogry bolsa hiç wagtda şu zatlar bolmaýar. Sen muhabbetiň jaýynda kömekleşmegiň jaýynda bolsun. Hä? Öýüň işine o ýan bu ýana jaýynda bolsun, ýöne haýkyraňda-da durmaly bolsun-da. Haýkyraňda, gözüň alardaňda bar ahym, şo gara saç, bir zat barlygyň biz nä, kary gahardan gahary gelip dur, muny şu wagt zat diýip bolmaýar şuňa. Hem syýasatyňy saklamaklyk, ýöne şu öýüň işine kömekçi bolmaklyk. Gadym türkmeniň arasynda aýdylýan gürrüňde näme diýerler? Sufrany erki adam kaksa, öýe bereket öwrüp gelýär diýerler-de. Şu türkmenler şu bir teşbihi suratynda şu bir zat diýipdirler. Şu öýüň amana turan turada şu turada bar ahim. Sen babyr edip üç gün öýde aýal bolmanda, sen şuny özüň ýazjak bol, özüň de ýygnajak bol, başy edip bermeli. Vallahi vallahi ýar, başy edip ber. Bu gadry gynşy. O elle näme otagy bişirip goýupdyr. Sen indi mundan barýarsyň, elle nuşjan edýärsiň. Sen turan kakanyň bilen, süwreniň bilen, ýene bir zat edeniň bilen Hä? Eçelen süwreniň bilen, gapçana kömekleşeniň bilen, musulman dogan hiç bir kemçilik gelmeýär erkek adamlara. Iňki gawyňyz-da Pygamber saňa aýdýan gulak Hyýarukum, hyýarukum linisaikum diýip. Siziň iňki gawyňyz näme? Heleýine gawy diýipdir. Heleýe muhabbet gerek musulman dogan. Ýa syýasat öz jaýynda. Zenanaň diýenini etmese, ol aýratyn bir gürrüň. Emma şi öz aranda muhabbet hemme zat jaýynda bolup durka näme etmeli? Şuny öýdäki işlere kömekleşmeklik gerek. Behterin kanun öýde bilýäňmi näme kanun? Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Hiç dawa döremeýär. Näme? Aga, sen ne seň aýdan, ne meň aýdanym, Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Palany alman almaly däl, palana harç etmelimi etmeli däl, palan ýere gitmelimi gitmeli däl, palanyň toýuna barmalymy barmaly däl, palan jelesä barmalymy barmaly däl. Şeý Hudaý näme diýipdir sada? Pygamber näme diýipdir? Teslim-dä musulman-da biz. Tamam. Şeý eger şu kanuny dursa bar-a, Hiç wagtda erkek bilen her hany gürrüň döremeýär. Ehýanan dörese-de näme, erkek adam bagyşla diýip başarýar, zenan-da bagyşla diýip başarýar. Şu gaýrat bizde bolmaly-da, sen bir wagt aňyrdan garjaşyp gelipdirsiň, garjaşyp gelipdirsiň, ýalandan gyk-çyg salyp dursuň öýe. Görseň soram ýalňyş, ýalňyşypdyrsyň. Oňa sen şu bagyşla diýmeklige seň diliň barmaly. We zenana-da şeýle-de. Zenana-da sen, o-da derk etmeli-de şu erkek adam aňyrdan 1001 däne adam bilen gürrüň edip gelýär, hatda bazary bolsa nagadar kel-kel edipdir, nagadar biri urşupdyr. Şoň şu aňyrdan gelýärkä şu adamyň ýüzi gözünden aňlamaly şu şu gün näce şu, beşşaşmy şu, tutukmy şu. Oň şu gelenden başlap ziňňirdäp başlasa o gerek bu gerek, muň yzy bar dogra barmaýar dostum. Heleýle-de şu zatlar näme etmeli inşallah taala raýat etmeli. Ýöne biz asly biz erkek adamlardan. Soň pyýasa ýene aýtýar. Inne min ekmelil mu'minine imanen. Iňki imanly adamdan Kamylragy iman ýüzünden ahsanu ahsanuhum hulukan we eltefuhum bi ehlihi. Ýene şuny tabşyrypdyr. Öz hanawadasyna muhabbetliräk. Ahlagy gowy bolmaly, öz hanawadasyna muhabbetliräk bolmaly. Soram Hazreti Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Hazreti Umar radiyallahu anh ogly aýtýar, Pygamberimiz aýtdy diýýär, Ajibtu limen yeşteri el memalike bi mali thumma yu'tiqu. Men geň galýan diýipdir. Bir adam nägadar sogap gazanýar? Men ýene bir adam geň galýan bir adama diýipdir ki, öz puly bilen gulba satyn alýar. Soňam Allah razy bolsun azat edip goýýar. Bir adam azat edip goýdy. Ajibtu limen yeşteri el memalike bimalihi. Men geň galýan bir adama ki öz maly bilen bir guly, gyrnagy, gulamy satyn alýar. Summa yu'tiquhum, soňam azat etýär. Nägadar sogaba galýar şi? Oňa Musa pygamber mundan bir sogaplyrak zat bar diýipdir. Keýfe la ýeşteri el ahrary bi ma'rufi. Sen gulamy alyp satyn alyp azat etýärsiň, bu ulkan bir sogap. Sen näme diýip azat adamlary hoş ahlagy bilen satyn almaýaň diýipdir pygamber. Sen bir gulamla bar, derbent, eli-aýagy zynjyrly biriniň gullugynda ertden aşa şoň gullugynda gezmeli. Sen şony alyp azat etmeklik bir ulakan bir sogap. Ýöne näme diýip, men geň galýan, näme diýip adam diýýär, satyn almasyn azat adamlary hoş ahlakysy bilen, fehuwe a'zamu sawaben diýip. Şuň sogapkärräk diýip aýtdy. Biz şu taýda musulman dogan, ýagny şu hoş ahlagy, bir-birine hoş berhordy, hoş mulaýym, lazym-da däl bar ahym, her bir zady, hamana sen şu wagt biri gelýär, saňa bir pul gerek diýip gelýär. Oňa sen şuňa hop eliňden gelse pul bermeli. Bolmasa hoş ahlagy bilen şony hoş mulaýym söz bilen kemez-kem inşallah men doga ederin elimden gelse birini tabşyraryn. Şu gawudan gaw edip bar ahym bir-biriňe näme etmeli şony berhord etmeklik gerek. Bir zada höwür habardar bolmaly. Adam käwagtda bolýar-da özüň hoş bolanda hemme kişi hoşmyka diýýäň. Özüň hoş bolaňda, hemme kişi hoşmyka diýýäň, şo jüri däl, sen hoş bolup durkaň, narahat adam bolýar, sen hoşdugyňa birden-de şoh edip goýberýäň, bolsaň tarapba aňyrdan başgalar dolup gelýär, bolsaň göwnüne degäpdirsiň. Şu zatlarda her habardar bolmaly. Allah taýyn bize towfyk bersin, inşallah ertir yzyny alyp geleris inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.